78-nji jelese, sorag-jogap bölüminden, Elhamdülillahi Rabbil alemin. Wessalatu wessalamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wel mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Gynansak-da, Ýamaşjadan Fezaý Mejazyny şulh etmäň ugry bula. Allah bilen kasam men şu zatlardan asla hoşum gelenak. Ol ewaýyllardan-da men bir onuň munuň ahunyň adyny tut adyny tutup beremak dogrusy. Mejbur etdile, özleri fezaý mejazy ýaýratdyla, pagş etdile, at tutdyla, towhin etdile, ihanet etdile. Şu wagt sen şu peýjüwede jawabiýe, jawabiýe, jawabiýe diýenleri näme? Ol bir zat diýipdirler, şoňa jogap berilýär-de. Onsoň Şu wallahi hiç gerek gürrüň däl bize. Muhterem ulamalar, ahunlar, ussatlar. Siz eke şägirtleriňizi ştak iberýärsiňiz ki gelip-de bar ahim beý diýsin, şeý diýsin, siziň düýgüňizi orta oklasyn, şu gadar şahamaty ýok özüň kökezmeklige. Men haýyş etýän bijire milleti dinden diýanatdan bizar etmäň. Milletin din gurizi tapdyrmaň, milleti dinden gaçyrmaň aga. Siz bagan eger alyp barýanyň hak dämi? Mezhep Henefiýe görämi siziň etigadyňyz? Olar iki men olar bilen garşy ki maňa tarap dawlasa bize Wehhabi diýip geldi. Elhamdülillah ol meni Henefi mezhep. Wehhabiýetiň aleyhine biz kitap ýazdyk. Biz şoň hakyny CD gurduk. Biz şolary munazara çagyrdyk. Siz haýyş etýän siz bijire milleti alaň talaňa salmaň. Alyp barýanyň haklygyny bilýän bolsaňyz fezaý mejazyny gelip şulh etmäň. Nagdy kitaby hafyz ýolma. Näme peýda bar ondan? Men-de jogap berýän-dä. Ýene millet ortada awarada kimiňkiň dogrulygyny bilmän şeýdämi? Allah Taala ýaranyňyz bolsun. Men sizden öwrüle-öwrüle haýyş etýän. Fezaý mejazyny şulh etmäň, aýtýanyňyz çyn bolsa, iddiaňyz bar, alyp barýan hak diýip, bizi nahak bilýärsiňiz dämi? Geliň oturşyň aga bir iki sagat galy gaziýa tamam edeliň inşallah Taala. Hemme zadyň nämäň nämeligi belli bolsun inşallah Taala. Hop, baraýly musulman doganlarymyň soraglaryna. Hop, tada öz oglanlarymyzdan getirmejek bolýan ki, öz oglanlarymyz näme? Şiýan hurunraklarda biziňkide. Başarsam ýadagrak oglanlar getireýin. Ki peýda bolsun. Biziňkiler näme şu zatlar agdarda. Hop. Näme etsem? Assalamu alaykum. Assalamu alaykum. Salam aleyküm. Wa aleyküm selam. Inim senmiň? Kabullardan ýalak bolýar. Ahun ana. Agam, inim sana gawmyň? Internetiň gawdy. Tagam Gawmy halyň Ahun ana? Gawy, elhamdülillah gawy. Ýagşymy halyň? Inim sesiň gelenak. Pälwan sen gapdaldan sesim barýamy saňa? Sen seňki de gelenak. Internet zeýif näm, seňki zeýif näm? Bilemak haýsyň zeýifle. Sag atyňmy? Salam Sesim bar. Wa aleyküm selam. Sag atýarsyňmy? Ýagşymy halyň? Sen sen gyz men gawy. Gawy ganyma Hudaýa şükür. Gawy Aýdyber sesiň gelýär. Gawy gawy sesiň gelýär inim sana aýdyber. Ay inim bolmady muny. Millete kän wagtyny aldyk. Bagyşla. Çykarmaly boldy. Bolman galdy inim sary. Ýolma şo inileň biri. Hop, göreli. Agay Settar birde Azeri. Ýadaňrak adamlar gelsin. Hop, nälekem. Tada musulman doganlar täze. Samat. Muşkil nirde? Assalamu aleykum. Osman oğlum gawmy? Sagma atýarsyň. Ses gelenak. Bolmady. Ýazgylara baraýly. Peýda peýda bolar. Hop. Näme çenem. Boldy inşallah. Kim tarapda özi kepleýşinden belli ahy. Ýok elhamdülillah meň äsabym hemişe jaýyndadyr. Ýöne men gyzymny kepläp gyzyp gyzyp keplegenräkdir ýöne. Elhamdülillah men äsabym musallat. Şenbe güni inşallah Arafa güni. Şenbe güni inşallah. Ýekşenbe güni aýt bolar. Hop, başga näme sorag bar? Hop. Näme eken? Başga bir sorag ýok. Ýaňky gelen adamlaryň ýalandan seň tarapyň bolup gelendigini aýdyp durlar. Hop, başga musulman doganlaryň bolup göreýli. Türkmen oglan. Gelsin. Hadi musulman doganymyz. Ya Samat. Assalamu aleykum. Ve aleykümselam ve rahmetullah. Sağ atıyorsun. Elhamdülillah. Akunday gawmy? Allah sizi gawmy. Gawmy efendim. Allah kuwwat bersin. Can musulman doganym soran bolsa aýda. Salam aleyküm. Ýaňja bir musulman doganymyz geldi. Hawa. Hawa. Şindi bir etjek tagazam bar. Jan. Şol hududy çarset nefer şol laýyby gözläp otypdylar-da. Hawa. Gelip muhatepliň şuuryna tohin etýär. Hmm. Şuny ýanak musulman doganlardan tagaza şu ki muhateplerine ehtiram goýsunlar. Şuura muhatebiň şuuryna, pähmine tohin etmesinler. Gelýär dergaly ki men seň tarafdaryň diýýär. O tarapdan da gelip Deýgan şolaň aýtýan gürrüňleri aýdyp biz utandyk diýip şeýdip merdumy näme farz etýär, muhatabyn näme farz etýär? Biz gaty narap bolýak şuny ýanak. Dogrudyr hawa. Biz şumatdan be unga nik muhatab ki seň laýwyň özä uçup gaty narap bolduk dogrusy. Dogrudyr. Sen eger sen eger aýtjak kepiň bolsa çehräň kökezip bilmeseňde lagal gel öz ägidäňi jur'atyň şu bolsun ki öz ägidäňi aýan etmän öz ägidäňi aýtman. Evet. Sen gelip min dunillah diýä min dunillah sen tefasir muteberden oňa aýtdyň ki min dunillah Allahdan gaýry diýdiň, Uzeýr diýdiň, Isa aleyhisselam diýdiň. Wagty tefasir muteber min dunillah ýani Allahdan gaýry. Wagty ki Uzeýr aleyhisselam we Isa aleyhisselam ki oliýa e, enbiýa ulul azm şolar gelip Hazreti Isany mesal urýa O ki özi etdat ýa men muallim diýýär. Şuury şuňa çekmeli ki, şuňa şuury bolmaly ki şi bekti owliýa e, ulakan pygamberli çagyryp bolmaýar we bärdäkili ýani owliýa Allah ki megamy pygamberlerden etek olar digi bolmaýar-da. Min dunillah ýani Allahdan gaýry Indi gelip o tadan aýtýa, ýok diýýä, biz sen indi haýsy tefasirde aýdypdyr diýýä, Ymam Rezany çagyrmaly däl, pygamberi çagyrmaly däl diýýä. Dogrudyr. Sen wagty gelýäň Fiqh Hanefiden, Abdulheý Leknewi rahmetullahi aleýden o tarapdan delil getirýäň ki olary-da çagyryp bolmaýar, häzä fäsidun agyda diýipdirsiň diýýäň. O tada täze näme diýýär? Ýok diýýär, meňe tefasir muteberden aýt diýýär. Ezizim men, sen muny ýana gaýtsaň ki sen Kuran hadis diýip, Wahhabi bilen näme fargyň bar seň? Sen meger etdaýy henefiýetmi ýagny? Sen henefi mezhepdemi? Meger türkmen jemagat henefi mezhepdemi? Wagty gelýäň sen madry fiqh henefiden sabit edip otyň Abdülheý Leknewi rahmetullahi aleýh şeý diýipdir diýýäň. Allahdan gaýry öwliýalary çagyryp bolmaýar fäsidu agyda diýip diýýäň. Musulman dogan sen gel kabul etde sen gelýäň tefasirden meňe delil ber diýýäň o tarapdan wahhabiliň etýäni kim bular wahhabili gelýär Kuran hadis diýýär. Ýene bir nokta bar sada mollam, o-da şu ki, şyň aýdyp duran gürrüň bar-a, şu ýaňy bir däne Ymam Zymgan barahym sesini pahş etdiler-a zirnewis edip. Oşoň jogaby şo wagt barahym, şo-da şol Ymam Zymga-da palany allaýa diýen kişi boldy-da, hoşoň kimiň allaýanlygy şu jogabyda belli boldy ahym kamyl. Hawa, dogrudyr. Men şony aýtjakdym. Salamat bol. Allah ýaran. Ahun ýene bir ýene bir Jan, jan. Hawa. Jan aýt. Indi bir bagşyla, indi bir aýtjak zadym bardy. Jan. Öňki öňki jelesede laýyňda bir musulman doganymyz geldi. Men indi bilemok, indi dogry. Mutebetçe bolmadym ki aýa şol özi Seýfiýe musulman doganlamsyň içindemi ýa-da ýok şolar tarapdarlarymy? Hawa. Men kümmetçi diýip aýtdy. Hawa. Ohm şonda bir gürrüň aýtdy şu musulman doganym şol men fikre zyňdy. Hawa. Şol aýtdy eger biz diýdi eger şu Seýfiýe batyl bolsa-da diýdi biz indi şu ýoly intihap edipdirsik diýdi şu Seýfiýe eger batyl bolsa-da diýdi dogry däl bolsa-da diýdi Allah Tagalaň biz diýdi rahmetine diýdi umyt bar diýdi. Ki Allah Tagala diýdi biz diýdi geçsin diýdi. Oham sen şonda güldüň-de oham bizde diýdiň umyt bar ki Allah Tagala biz bahyl däl diýdiň-de Allah Tagala hemmejemiz geçsin diýdiň-de. Dogrudyr. Om ştada men birden soragym bar şu matdam. Jan. Indi Allah Tagalaň bir gudreti elahisi bar, bir sünneti elahisi bar-da. Diýjek şeýle. Gudret Gudreti elahisi bäle Allah Tagala geçip bilýär. Allah Tagala Erhamer Rahimin geçjek diýse geçýär. Emma sünneti elahisi-de bar. Bir çarçuwy bar, bir kanuny bar Allah Tagalaň. Hop indi şumatdam aýa aýa şumatdam bir guru, bir akyde batyl bolsa şol gelip toba etmelimi ýa ýok? Aý Allah Tagala Erhamer Rahimin diýip hemmejämiz onda akyde batyl bolsa Allah Tagala bizi bagyşlajakmy? Şo men pikir ediňde gaty. Kuranda gelýär-da, Inne rahmetallahi karibun minel muhsinin diýýär. Allah Tagalaň rahmaty nikukar, gawy adamlara ýakyn, gawulyk etýänlere ýakyn diýýär. Bulanki agyda taýdan, amal taýdan gynansak-da, çarçup şerigatda nagadar haýra muşkilatlar bar, rahmat bul adamlara nesip etmeýär. Kuranyň aýtýan zady şol. Ol Hudaý Taala indi öz gudraty bar. Biz ol Hudaý Taalaň gudratynyň hakynda biz bende-i naçiz näme diýip başarjak? Ýöne Kurana görä höküm şeýle, Inne rahmetallahi karibun minel muhsinin. Gawy adamlara, gawulyk etýän adamlara, dogry adamlara, dogry düzgün adamlara Hudaýdan rahmaty ýakyn. Teleke adamlara, teleke agydaly adamlara Allahdan rahmaty daş ýatyr gardaş. Dogry dogry. Ýo şo so şo fikrim meşgul edipdi. Näjele bolýa beýle bolsa onda Allah Tagalaň gudraty diýip onda beg agyda batyly bilen gidibermeli la onda. Ýaňy Bir toba diýen bir zat bar. Bişek şeýle hawa. Ýaňy öz aýdan gürrüňiňizde birçe noktaň men ýalňyş oda Ozeýr aleýhissalam ulul azm pygamber däl Isa aleýhissalamdyr fakat bolýamy? Dogry dogry. Dogry dogry. Boldumy inşallah. Boldy jazakumullah. Boldy. Essalamu aleýkum. Allah kuwwat. Essalamu aleýkum. Essalamu aleýkum. Han oglan sen gowmyň? Sesim Hajy barýar. ahun sagman Elhamdülillah. Gowmy sag? Elhamdülillah. Jan musulman Hajy oglan sen ahun haýsyndan? Jan. iki soragym bar. Hawa. Musa Mehajyň hakynda. Hop, beter gowy. Gowy zat sorajakmyşsyň. Sen-de gyýkjyk bilen gelenmika diýdim. Hawa. Hop, soraber. Arafa gün diýilýär-da. Hawa. Şo Arafa näme üçin Arafa gün diýlipdir? Bir-ä şuny bize açyklap ber. Hop. Hop. Ikilenjide, soragym şi, Şu wagt şu aý Iranda falan gün aýt bolýa. Arabistanda falan gün aýt bolýa. Afganistanda falan gün aýt bolýa. Bir-birinden fark etýä. Indi biz bi meselä wagyf kim? Her günde bir ýer aýt bolýa. Hop, indi her ýurt öz görşüne görä olarda. Hawa, şeýle. Oňa müşgilimiz ýok. Oňa müşgilimiz ýok. Ýöne bes gürrüň şi. Ýöne bes gürrüňimiz şi. Şi Arafa diýarlary Mekgede. Dogrumy? Hawa. Indi Arafa Mekgede bolýan bolsa, Mekgede hajyly Arafa çykýarlar. Hawa. Biz bu tada özümiz 9 gün Arafa gün diýip, Araza tutmaklygymyzyň näme manasy bar? Şuny düşünen bolsaň Hajy ahun bize açyklap berasaňyz. Düşündim hawa düşündim. Gowy nokta aýtdyň beter wede dykgat et wede öňçä awalky soragyňa jogap bereýin. Arafa güne näme Arafa diýipdirler. Ýani şi Zilhajja aýyň dokuzynjy güni Arafa diýilýär. Sekizinji güne ýewmut terwiýe diýilýär. Dokuzynjy güne Arafa diýilýär. Onunjy güne ýewmun nahr diýilýär. Sekizinji gün ýewmut terwiýe. Terwiýe diýenleri pikir etmeklik diýip aýtdygy. Arafa diýenleri bilmeklik diýip aýtmaklygy. Ýewmun nahr, nahr diýenleri damak çalmaklyk diýip aýtmak, aýtmaklygy. Bu gürrüň nireden döräpdir? Wagtyky Hezreti Ybrahym aleýhissalam Öz dişinde Allah tebarek we taala şoňa kökedýär ki, şol oglunyň damagyny çalmaly diýip Hudaý tarapdan dişinde höküm edilende, Awwalky gije görende şoňa pikr etdi diýýär-de, ertir turup, şu sekizi güni, sekiz gije diş görýär, sekiz gün şoňa pikr etdi diýýär, şu gören dişim Hudaýdanmyka, Rahmandanmyka, şeýtandanmyka? Onsoň şoňa ýewmut terwiýe dakdy diýýär, ýagny pikir güni. Pikr eden güni. Aha. Ertesi gün, erte agşam ýene dokuz gije ýatanda, şonda sekiz gün agşam bolýar-da, dokuz gije ýatanda ýene şo dişi gördi diýýär. Öwrüläp, eýne şoňa höküm bolýar, sen Ismaýyly şuna damak çalmaly Allatagalaň ýolunda. Ertesi gün Arafehu, bildi şony diýýär. Hä, şu diş Allatagalaň tarapyndan diýip, Ýewmun Nahrda ol-da onunjy günde bar şo suratynda damak çalýarlar ki, oňa Ýewmun Nahr diýilýär. Ozam Arafa diýilýän günüň ady Şol Ybrahym aleýhissalamyň gören dişiniň malahym Allah Tagalaň tarapyndan ony bilipdirler, arafehu, ýagny bildi, tanydy ki, şu görülen diş Allaň tarapyndan diýip aýtdygy. Bu bir mesele. Ikinji mesele bolsa, seň aýtýan gürrüňiň bir däne elif bilen t-siniň üstünde gürrüň bar. Bir Arafa bar, bir Arafat bar. Arafa diýen günleri Zil-Hajja aýyň dokuzynjy güni. Indi şo dokuzynjy gün ýaňky öz aýdyşyň ýalak Iranda dokuzynjy gün baraka hem hamana şenbe bolup başarýar, başga bir ýerde baran juma bolup başarýar, başga bir ýerde duşenbe bolup başarýar. Şu öz aý görşüne görä Arafa güni dogry gurýar. Munda bir muşkil ýok. Emma Arafat diýenler näme? Arafat diýenleri Şo Mekgede bir dag bar, şo daga çykylýar. Haçan çykylýar? Dokuzy gün çykylýar. Onsoň şo Arafaty näme üçin Arafat diýipdirler? Hezreti Ybrahym aleyhisselama Hezreti Jebraýyl aleyhisselam şu bir menasiki hajy zady öwredende, E arafte, bildiňmi, tanydyňmy, öwrendiňmi onda? Hawa, tanydym. Şoňa şo derekde Arafat dagy dakypdyrlar. Onsoň bolsa Arafa bilen Arafatyň arasynda fark bar. Ýazmaklygyndan elif T-si farky bar, öz mana taýdan-da farky bar. Bolsa Arafa diýenleri bir günüň ady. Arafat diýenleri bir dagyň ady. Arafa diýenleri başga kim musulmanlaryň arasynda öz aý görnüşine görä dokuzynjy gün bolup düşýär. Arafat diýenleri ol Mekgedäki şol güne çykmak çykýan güni şoňa Arafat diýilýär. Arafa güni başga kim musulmanlar ki şoňa dokuz gün bolupdyr. Arada tutmaklyk bütin musulmanlara mustahap, tutsa sogap tutmasa günäsi ýok. Emma Arafata münýän hajylaň arada tutmaklygy dogry. Düşündirip bildim aýtýan zadymy. Pes Arafa diýerlere, şu sekizi ýowmut terwiýe, ýowm dokuzynjy Arafa, oňa ýowmun nahr diýerler. Arafa şo taýdan ki şo gün Ybrahym aleyhisselam şu gören dişini Allah tagala tarapyndan bilipdir. Şonda şu Arafa diýipdirler. O Arafatyň gürrüň parh etýär. Arafata çykýan adamlar hajy adamlar. Olaň boýnuna lazymy, gerekli. Arafa çykmasa gülen hajy dogry. Emma Arafat bir mekanyň ady, Arafa bir günüň ady. Arafata çykýan adamda arada tutmaklygy dogry däl, Arafa gününde başga kim musulmanyň arada tutmaklygy dogry. Şu taýda fark etýär. Odam şo taýda mana hem şu sorag barda, aga Arafa ke bir ýerde. O, o taýda Arafa çykýanlar. Bu taýda biz nädip bilýäs? Ýok aga, ola Arafa çykanaklar. Ola Arafata çykýanlar, Arafa gün çykýanlar dogry. Ola Arafata çykýanlar, biz oň güni bilen işimiz bar. Arafat bilen işimiz ýok ýaly. Şuny şu suratdan düşünmeli musulman doganym. Açyklap bildimmi Ganymat? Saňa ýalkasyn, jazakumalla. Jan. Jan. Biz Jan. Bu soragy gowy boldy. Indi şeffaf saz etdiň. Taňa ýalkasyn. Bi gelýän oglanlar bar, birme indi muhalif bolup düşünmäni gelip, indi düşünmejek bolup gelip soraglaryny etýärler. Emma seni birme indi gahar bilen gelip jogap berýär diýip aýtýarlar. Derhal iki sen öz lefsiň şeýle-dä indi. Indi şeý diýip aýtýarlar. Dogry, ýa indi ol muhatip olar ike gelýärler düşünmejek bolup gelip gaharyň gelýär diýip aýtýarlar-da, indi seň öz edip kepleşiň şo jere. Sen düşündirjek bolup jan etýärsiň. Bula meň gaharym gelşini görmepdirler gardaş. Bula meň gaharym gelşini görsene, Allahun rahat aram otydy. Inşallah bir gün meň gaharym gelende görer-dä bula. Haçan görer Allah bilýär-dä. Gümänim şu jelese munazada görse görämez. İnşallah ona barmaz. Bir oturşmana bir girsem şonda gaharym da kökejek inşallah şeýle. Şonda görerler Amanlahyň gaharynyň näme. Dogrudyr. Men şuny aýtjak boldum ki indi şu gürrüňlerden faýda ýok. Näme gürrüňlerden? Şol gelip düşünmäni gelip soraglaryny soraýarlar, düşünmejek bolup gelip, äsaba girjek bolup gelip soraýarlar-da. O möhüm däl. O gürrüňleri el çekeli bu mat. Ýöne biziň ýene bir behsimiz bar. Birme wagtyny aljak Hajy ahun, eger ejaza berseňiz. Indi şu behsi Behsi ilmi diýip adyny aýdaýly, indi näme adyny daksak, şi sofçylyk barada, siziň häl gyz Zekrimiziň barasynda we şi Seýfi doganlymyzyň indi şi sema moedinde şo sofçylygyň gürrüňinde-de, şonda birme biziň wagtyňyz aljak. Eger ejaza berseňiz, bir meýdan biziň bize wagtyňyz ber, biz soragymyz bar. Aýda, aýda. Bir açyklanmaly zatlar bar. Jan. Men bir ýoldaş oglanym bar. Ol bu mowzuga indi dilwarrak açyklama zat indi sualyny etmekligini, nämäni aýtmalygyny, näme-nämede mowzuda eşkal bar, şo sen şo eşkallary ref eşkal etmeklikde ştada bir gürrüňle bar. Sen bir lähze bize ejaza ber, Aýt, bir lähze. Aýt, bismillah. Gel musulman dogan. Salam aleýkum we rahmetullah. Wa aleýkum salam. Hany olan gowmy? Ahun näde? Elhamdülillah. Allah kuwwat. Ahun näde? Ikilenji kitabyňyz Zeruriyat-y Feramuşudy Musulman. Mhm. Sünnet bidatdan kitap ýazypdyrsyňyz-da. Hawa. Sefi Sedus Ýuşişde bir gaýda bir aňsatja gaýda aýtýaň sünnet bilen bidgaty külli halatda tanymaklyga. Berekella. Onsoňda ybadaty iki taksim etýäň. Ybadat şerigatda bir ybadatlar bar ki näme bir wagty has şerigat şony täýin edipdir bar tertibi hasy. Berekella. Namaz okymak ýalyk bäş wagtynda, araza tutmak ýalyk, haja gitmek ýalyk, ýa bäş wagtda azan çekmek ýalyk. Dogrumy? Ola üýtgetip bolmaýar. Indi şu şu bäş şu näçe mowzuk ki wagt täýin bolupdyr, tertip täýin bolupdyr. Şulara biz gelip bir jediden bir wagt özümizi täýin edip, ýa bir jediden gelip-de özümiz tertip düzmekligimiz bu bir bedigat zat. Bu bir aýan zat-da, bir gürrüň däl bu. Ýöne ikilenji gürrüň bar şada. Ikilenji gürrüňki näme? Şerigat bir ybadatlary ki näme, wagt täýin etmäpdir şoňa. Bir tertibi hasam täýin etmäpdir. Hawa. Indi meselen zikr etmek ýaly, Kuran okymak, sadaka bermek, seleý rehm etmek, ýa bir mejalis-aý dini gurmaklyk, ýa salam bermeklik. Şulary bir şerigat bir wagt täýin etmäpdir, bir terige, tertibi has hem täýin etmäpdir. Hawa. Indi bir adam gelip, şuňa hukmy şeriat bilip-de, şulary bir wagt täýin etmekligi oňa bidgat diýipdirsiň. Hawa şeýle. Zikre wagt täýin etmeklige bidgat diýipdirsiň. Ýa sadaka bir wagt täýin etmeklik bidgat diýipdirsiň. Onuň üstade sual üstade tazyr. Hawa. Sual üstade, indi özüňiz-de her peýşenbe güni zikir goýýaňyz, halky zikir goýýaňyz. Meger şoňa wagt täýin etmek bolmaýarmy zikre? Meger o-da bidgatyň içine girmeýärmi? Hop, wede dykgat Usman dogan wede, seň soragyňa men kamylan düşündim. Biz zikirden çyn wagt goýamzak. Biz ýedi günüň içinde 24 sagatda her wagt her zaman ertir bolsun, agşam bolsun, maşyn sürüp barýan bolaýyn, haýsy bir ýagdaý bolsun biz öz şu taryhy nagyşbendimizde Zikr kalbymyzy Allah Tagalanyň hazyr nazyr bilip başardygyny edip gezýär. Biz oňa wagt bellämzok. Penşenbe günüň gürrüňi. Penşenbe günüň gürrüňi ol halgaý zikr ady. Zikirden üçin wagt bellämzok. Halgaý zikirden üçin wagt belleýäs. Näme üçin? Şol halgaý zikrimizde diňe zikir ýok. O tada beýetden çirim gelýärler. Ikilenjiden, beýet edip gelen, gelmän adam, gelen adamda, ýa beýet etmedi üçin gelmedik-de bolsa, şo taýda tälimi halgaýy zikir bolýar. Ýa Nagyşbendi tertibiň marahyň ýagty zikrini tälim berilýär, şerkiden ogla bilýändirler. Üçlenjiden-de, bolasa bir onlaga zikri galbi edilýär, soramda barahym nesihat berilýär. Olam aýtjak bolýanym biziň halgaýy zikrimizde Ol bara hem Sofy doganlygymyz bilen oturyşdyk-da, şeýdämi? Sofy doganlygymyz oturyşanymyz halgaý zikriň gürrüňde. Seň gürrüňiň aňyrsyny men aýdyp berýän. Özi bir resim işläp tahkygym bar. Şuny kompýuterden çykaraýyn. Ol Seýfiýe doganlygy bilen biz oturyşdyk, bilýäňmi? Oň gürrüňi mundan küllen parh etýär. Näme parh etýär özi dykgat et. Ýok, tabyr, ol semagyň gürrüňki. Berekella özi. Şuny aýtjak bolýan, Seýfiýe doganlygymyz bilen oturyşdyk. Şonuň alty däne şerti gerek diýdik-dä, şeýle dämi? Şu alty däne şertiň birinde bar, suratynda bar ahym bir emrut bolmaly däl, jamatlary öz jynsinden bolmaly, yhlas kamyl bolmaly, taamdan şimşim häkim bolmaly däl, maglup bolup durmaly, şu sadyk bolup durmaly diýdik-ä. Biziň munazyramyz Seýfiýe doganlar bilen bar ahym sema sufiýaň üstünde. Ýagny bir suruthany ki suruthany edip-de şo suratynda gelip-de wejde girýärler. Şoň üstünde biz gürrüň etdik. Ony bana biziňkä degişdirmek bu külli gelişmeýär. Şon biziňkide sema ýok, biziňkide suruthany ýok, biziňkide o zatlar ýok ki gelip oňa häk eder ýaly. Onuň ýerine şaý diýen menzuryň o bolmasyn özi lopbe kelam şi. Biz halgaý zikrimizde küllen biz zikre wagt baglamyzak. Biz küllen 24 sagadyň içinde hepde boýunça aý boýunça hemişe Alla Taala zakir bolmaklygy adat etýäs. O tada halgaý zikr hat ady halgaý zikr. Zikirden şi wagt bilýämizak. Halgaý zikrimizde tälimi zikr bar. Tälime tarygy nagyşbendi bar. Ondan soňram suratyny beýetden çim gelýänle. Ahyrda-da näme bolýar? Küllen bir jelese nesihat bolýar, Kurandan, tefsirden aýdylýar. Otam seň şopaň Hawa. Hafez Sözüň gepesi şu wede. Hafez Zikirden çirin biz wagt Hafez belleýär. Jan. Hafez Ýolmat abi. Ýene Sefeýe Sedes Ýonohda bir gowy gürrüň agzapdyrsyň. Şi Pygamber Aleyhisselam bir zat etmäpdir, şo biz etmeliligimiz delilmi? Bir gowy muhim sual diýip özüň şada işaret edipdirsiň. Indi şada göze özüň sual edipdirsiň bilýäňiň, oňa şada jogabyny berýäň. Göze bir adam meselen bir sünneti taby bolýar. Şol sünnet ýa şol mustahap bir işe bir taby bolýar. Şol mustahapda daýymy etjek. Indi şol mustahap pygamber etmäpdir da indi şony. Indi şol pygamber etmäpdir, ştada aýdypdyrsyň, şol mujtehetler, mezahipleň mezhep başlyk bir istenbat etmeli şol Kurandan, hedisden bir fetwa beren bolmaly şol emele. Fetwa beren bolmaly, begaýrez inki mujtehedi, mujtehedi mezahip, ýa istinbat Kurany hedisden fetwa bermän bolsa şol emele gabyl kabul däl diýip aýdypdyrsyň. Hop, gözüňe döneýin. Öz jogabyňy berdim. Indi ştada tagdyr. Tagdyr şo helgaňyz, helgaýy zikriňiz eger şol peýşenbe gün bolmaklyga, ýa şol halat yşygy söndürip, helgaýy zikr oturyp Kurany Kerim sama bolmaklyga, hop Kurany Kerim sama bolmalygyň gürrüň ýok. Goňşy dady üýşüpdi zyýafat berip, sadaka berip, juwanlar üýşürip, emrotdy siziň araňyza gelýä, pasyk-da gelýä, ýa li ejli taam-da bolýa şo tazy. Goňşy tazy näjerek bolýa? Indi semag ýok diýeliň gürrüň hanyny. Indi semagyň gürrüňi içde ýene bir gürrüň bar ony agzaýyn. Haýyş etýän wede, sen ýaňy gawuryň adadynda. Şuny fukahalar mujtehidinler zat etmeli diýdi nämi? Şo gurun-y evvel islamdan şu dört tarygy Nagyşbendi hemişe halgaýy zikir gurupdyrlar. Belli gün bolsun, belli bir gün nä bolsun, hemişe şu iş bilen bolup gaýdypdyr. Şo tada barahyn tälim-de bolupdyr, şo tada dawat-da bolupdyr, şo tada nesihat-da bolupdyr. Şol aňyrdan togalanyp gaýdylan ýol-la şi. Muny ki men döredemaki. Hä, oňa şun haýsy bir fetawada gelýär şe, şuň tarykaty? Wada dört tarykaň marahym şu awwalyn taryka bolup gaýtmaklygyna muňa fetawa gerekmi şuňa? Inälekem şu wagt barahym Reddul Muhtaryň özünde ýaňky Ymam Azam rahmetullahi aleýhiň özi-de gol berenini aýdypdyr. Şu dört däne tarykaň aňyrdan taryka bolup gaýtmaklygyna şuňa bagan fetawa gerekmi şuňa diýende. Hemme ýerde külli ummat yslamda şo Pakistan bolsun, Hindustan bolsun, külli belad yslamyda garn der garn hemişe halgahaý zikri sufiýe bolup durupdyr. Hatda şo ýaňky Abdulkadyr Jilani rahmetullahi aleýhiň özüni men menkul okydym-da, şo halgaý zikrinde biri Allah diýip gygyranda otur diýipdir oňa. Eýem diýipdir, eger şu Allah diýmekden Hudaý üçin bolsa, ertir Hudaý Tagala seň malyň seň ulkan nur bolar, ýogsam ertir kyýamat gün başyňa näme geler diýen gürrüň. Muhalgaý zikr ki kul ummat islamda hemişe daýyrmyş dikdan näme. Dogrudyr. Ondan soň Hafiz sahab, indi ştada siz şol halka gurýaňyz, şo tada pir, piriň mukabylynda halka gurulýar-da, ýa halyfa mukabylynda halka gurulýar. Onuň ştada sufiýelerde, müritlerde Bir fikir bar kenemel, hawa şol pirimizden feýz bize gelýä halgada zikir oturymyzda. Şondan şürim oturylýada halga gurulýa halyfada ýa piriň mugabylynda oturylýa şol feýz gelýä diýip oturylýada ondan sonra şol feýz gelipdi jezebe tutýa dogrymy? Ondan şol jezebe tutanda-da muritler aýtýa ki biz şu jezebäni şol feýziň üsti bilen tutduk. Şol feýzimiz-de şol pirimizden geldi we özüňiz-de şi kefi we-de Dameti Fiýuzat diýip Mowlana Beşiriň eksiriň üstüne ýazypdyrsyňyz. Ki Mowlana Beşir Dameti Fiýuzat diýipdirsiňiz. Onuň şada näjerek bolýar? O taýda muna Damet Fiýuzatyň manasy näme? Damet Fiýuzatuhu da daimi bolsun şoň feýzleri diýýär, şeýle dälmi? Hä, pes şoň feýzleri bar-da, he. Setder set bar. Oň gürrüňi ýok. Ýöne feýzden menzur näme? Şu haý-huw edip, şu porum barmagyny uzadyp, gyýyk-çyýyk edip, şu zat ikiden seýfiýe dogalarda bolýaň. Bu tarygy Nagyşbende beýle bir zat gardaş ýok. Tarygy Nagyşbende şu tewekkö kişi kalbynyň aşagyna elini goýup häketýär ahyr. Bu küllen yslamy zat de, Kurany zat de, men aýdamak. El-Besair diýip Molana Eşrefili Taýmy rahmetullahi kitaby bar. Şo kitabyda bar ahym Molana Ömer Serbazi rahmetullahi aleý Zamairul Hikme diýip terjime edipdir. Şo esli kitap ordu. Şonda şundan soralanda Tanebi rahmetullahi aleý bu bir yslamy zat de diýe. Bular bir tejribi bir emel Ki tarap bar ahim şu tada hop latifi kalp bar, ruh bar, syr bar, hafi bar, ahfa bar, nefs bar. Şol tarapyň muridiň wujudynda bir syry bir gudretaý deruni bar. Şony belli etmeden üçin bu bir gudreti näme diýen ahim bir tejribi zat, bir temrini bir zat bi. Ozan bulam bir feýz diýip duran zady biz küllen beýle bir zat aramyzda ýok ýani. Düşündirip bilýärmi? Teweccüh edende saňa bir eser idi gelmeýände, şonda aýdan-da hulasa gudreti batynysy bar, saňa bir niru intikal berýär, şu niru bilen seň letifäň gymyldaman durýar. Ýarym gün, bir gün o-da. Ondan soň namaz wesselam tamam bolup gitýär. Meginiňki özi şoňdan bar, sen zähmet çekmeseň. O zaman aýtjak bolýarym, feýzden biziň menzurymyz Hulasa ýürekde her kimiň ýüreginde bir iman bar, bir ýagyn bar. Sen piriň bolsun, dosuň bolsun, ýaryň bolsun, her kim bilen oturşaňda, şondan saňa bir feýzi mänewi gelýär. Şun muňa hiç bir gürrüň ýok. Inälekem ýaňky 146-njy sefbe, ýaňky Fezaili Sadakatda Molana rahmetullahi aleýh diýipdir-de, her kim bilen oturşak bolsaň, dost boljak bolsaň, şoň bäş däne şerti bar diýipdir. Dördünjisi näme? Ähli bedgat bolmasyn diýipdir. O näme diýip, şol ähli bedgat bilen oturyşmaklykda nuhusat bar diýýär. Nuhusat diýýäni bir mänewi zat. Ýüreginde bir garaňkylyk bar, sen ähli bedgat bilen oturyşsaň, şo-da saňa ýokaşýar. Feýz diýenlerde, seň piriň bolsun ýa piriň halypalary bolsun, şolaryň bir ruhanyýet taýdan, imanyýet taýdan, ýagyn taýdan bir artykmaçlygy bar. Baryp oturyşaňda, sen hotdy-hoş şol adamlardan manahym saňa bar siňip-de seň täsir almakdan sebäp bolýar. Olam äsli feýz diýenleri şe feýzi mänewi. Oka ah edip, çüf edip barahym bilmeýän häkisini tirläp ýene bir zat edip bu taryhy Nagyşbendide bu zatlar ýok gardaş. Ohm Hafez sahab, özüňiz ol şol Seýfili bilen munazara ediňizde gynadan gürrüň etýäňdä. Gyna diýdigiň näme? Bir awudallap lehn okymaklygy aýtýaň. Ohm şo tada Akmät ahun tagy soraýa, Aýa gynaý muharrem ýa halalmy şu diýä. Sen şo tada mutlak edip aýtýaň şuny. Şo tada mutlak edip aýtýaň zenany. Ohm Tagyr. Ohm Tagyr. Ohm şol WhatsAppda bir WhatsAppda öz guruhyňyz bar, Gawsyýa diýip guruh açypdyrsyňyz. Nakşbendiňki. Meňki däl. Ýok, müdiriýet özüňiz bilen şo. WhatsAppda guruňyz ýokmy? Müdir öde, müdir her kim müdir etýärler. Men esen habarym da ýok, müdirligimden zatlygymdan da gardaş. Men meňki däl. WhatsAppda guru WhatsAppda hiç bir guruňyz ýokmy? WhatsAppda fakat men ýaňky barahym tasawwuf derpaýy barahym fiqh hanefi diýip bir zat goýduk. O da şo garşyna galygly men özüm bir ýakylda onda post goýdum. Telegramda şo goýduk. Onda şun şun bir şun bir oglanlaň biri sataşdy. Başla wagtyna. Şun bir oglanlaň biri sataşdy. Molana Beşiriň bir ogul diýdi, Ýolmaz Alyýanyň ýokary giden agaçdan bilemok beluç beluç oba bolmaly. Şo tak geldi diýdi. On be hälki zikri urduk diýdi. Bu yşygy söndürip bir gazelhany etmäne durdy. Gazelhany edipdi diýdi. Bökmäne durdyla diýdi. Hatda şol jezebe tutdyla diýdi. Men Seýfilerden şon ýaly jezebe görmäpdim şonda diýdi. Ondan sonra ikilenji mejlis goýanda diýdi, Pirewaşda goýdy diýdi. Ýene-de şol gazelhana içinde bardy diýdi. Ohm näderek bolýar, ol sema om otada bolmaýarmy? Wada meň äsli pirim inälekem Molana Heýretdin Şah Nagyşbendi hafizahullah otak men teberrüken bir beýet etdim. Olar näme etýär git özlerinden sor. Eşitýäňmi? Meň murşidimiň aýdan gürrüňi şi, başda şol beýet edip zademizde Hafez diýdi, şu suruthanyny aýyr diýdi. Dogry jawazy bar gahen diýdi. Ýöne biz diýdi seýfilere meňzeş bolýas diýdi. Biz külen aýyrdyk dada şo zady. Biziň şu tarygamyzda el ogşamany men aýyrdym. Gelende aňyrda murit ýene bir zat elini gowşurtdyrmany aýyrdym. Şoňa meňzeş bar ahyn gazalhanyny aýyrdyk. Bize sünnet gerek gardaş. Biziň tertibimizde bu zatlar ýok. Olam Tahyr şol Akmad ahun Akmad ahun Tahyr ohm ahyryny mubale mubahele etmäkäňiz öwünçä Akmad ahun aýtýa Aý Hafyz ýolma diýä biz diýä şol bir nefes samag etmese diýä zikri jehr etmese diýä onda şol mejlis dogrumy diýä ýöne murid piriň bir peýşenbe gün üýşýäk piriň mugabylynda oturýak zikr etýäk onşy dogrumy samag bolmasa zikri jehr bolmasa dogrumy indi ol fiýuzat gelýä diýip Ona ne teweccüh etýä ol gaýry ihtiýary diýip aýdaýyl diýeňdä. Oňam şo zady ýene şony aýtdyň Tagyr. Şol meň gözleýände munazarany ýene şony aýtdyň. Şol ýene-de şo dogry däl şo mejlis diýdiň. Näme diýdiň? Şol mejlisde emrut bar diýdiň. Çünki mähelle özi hem jinsinde-dä diýdiň. Ol açyp bir umumy goýup durdyň, halan gelen adam gelýä, giden adam gitýä, sakgal syryk-da bar, emrut-da bar, hemmesi girip çykyp otyr, bu dogry däl diýdiň. Om derhal ki özüňiz öz mejlisiňiziň içinde-de emrut ba, sakgal syryk ba, ondan soň umumy etýäň öz mejlisiňizde. Aýa halgy zikrimiz, halgy sema. Biziň halgy zikrimiz halgy zikr, biz halgy semamyz ýok ki. Sema diýenleriň özi näme? Sema diýenleri gazelhany, näthany edip, şonda bir halata girmeklige diýilýär. O ki biz külen aýyrdyk ki, bizde ki ýok ki. Sen ony ikisini gatyşdyrma-da. Biziň semamyz belkul ýok. Olar enki sema etýärler, ejaza ber wede. Olar enki bada maňa suruthany goýýarlar. Ol şu ulakan malahym biziň şu Nakşbendi başy da äketýärler bar-da, aýtdyrýarlar bar. Olar-da hemişe aýtdyranok, gahan aýtdyrýarlar. Şol ybarat iki barahym ýaňky Hendiýede gelipdir ahym. Hendiýäň ybaratyny men birnäçe getireýin we-de Hendiýede gelen gürrüň näme? Inälekem. Inälekem. Ol Hakkani sofylar näme gürrüň diýýär? Fe inne fi zamanihim şu Hakkani sofylaryň malahym Nathanyny aýtjak bolýar. Rubbama gahan yunşidu wahidun şi'ran diýýär. Gahan biri şeýr okaýar diýýär. Fihi ma'nan yuwafiqul ahwalahum feýuwafiqu diýip öwün turýar-da. Oň gahan malahym bir suruthany etmeklik, naathany etmeklige Nagyşbendide ejaza bar. Indi gelip aňyrda biri halyfa bolupdyr, bana hulasa bir utada bir halga zikir goýupdyr, bu tada halga zikir goýupdyr. Hulasa bir mantaga aýlanypdyr, her gaýsyny goýupdyr. Ol indi özünden soramaly. Ýöne hakkany sopçulykda bäzen şerhany ýok däl musulman dogan. Biz-ä şol murşid sahybyň öz baragynda meşweresine görä Küllen aýyrdyk kebarahym şu musulman doganlarymyz barahym Hudaýlakdan bir galat pikir çyşamasyn diýip. Ozam aňyrdan Muhammet Beşir şa sahybyň barahym ogly gelipdir, her kim gelipdir. Olar şu mebna bilen şuny edipdirler. Robbama gahen bolýar. Şu wagt sen şu zada şol ýaňky Muhammet Beşir şa sahybyň öz halky zikrine sen gitseň barahym taja ki men habarym bar. Hemişe habarahym suruthany zatlar ýok. Käde-käde etýärler şony. Ýa bu tada Molana ýaňky Şemsülhak barahym fekih Hafizullah kim men şony beýt edipdim. O-da käde-käde etýärler şony. Bilen kyýalak barahym, ýani belkul, ýa her günde däl. Onuň sözüň gysgasy şu dä. Biziň jelseziklimiz jelse sema dä gardaş. O bilen muny garmaklyk dogry däl. Biz bilen semaymyz ýok ýani. Ýok, oňam ustaz çalypda şol Akmadahan ahyryny soraýada senden ustaz, oňam näme diýä, şu sama bolmasa şol mejlis nädir edýä, ýöne piriň Başyny birçe gün üýşmek hepdede bir gün üýşmek näjirek diýende ýene şo taýda sen ýene dogry däl diýip aýtýaň şoňa. Näme diýip dogry däl diýdim? Şo ýadyňa düşýämi? Hä, şo näme diýip dogry aňyrda Mufti Merdani ýetýär, çünki sizde şeraýyt ýok diýýär. Wede iki gürrüň aýtdyk wede, iki gürrüň aýtdyk. Awala seň şeraýatyň ýok diýdik. Şeraýyty näçe şeraýat? Alty şeraýat diýdi. Nälekem Reddul Muhtarda El Hazr wal Ibahaň gysmatynda men şu takygymy ol ýazyp goýan wede Alla ýekune fihi emrut. Oňa görä şuny aýdýan-da, biziň jelesämiz jelese sema däl. Sema olaňky. Bir gürrüň. Ikinjiden görä, şola şu jelese semany tutjak-da bolsa, alty däne şert bolmaly diýdik. Awala şoň içinde emrut, sakgal syryk bolmaly, sakgal ýok bolmaly däl. Ýakynda hakda şolarda. Sakgal ýok bolmaly. Wa an tekune jemaatun min jinsihim. Hemmesi ählullah bolmaly. Ýagny bir ha saňa diýsem barahym latife dersler zatlar alyp hakda hiç ýolda bir tertip bolupda barahym bir bir seri sürük eden adam bolmaly. Ki gyny hakda bilanky beýle däl gapa açyk her kim barsa baramaly. Wa en tekune niýetul kawli lil al ihlas la ahza ecrul we taam. Baran adamlaň yhlasly bolmaly. Hop biz ony Hudaýa tabşyrýas. Yhlasyn Allahdan habar bar. Wa la ýeştemi'u li ecli taamin ew futuhin. Iýmeden çürim ýa baryp men bir feth gelsin maňa, fuýuzat gelsin. Bulardan şindi bolmaly däl diýipdir. Walla ýakumu illa maglubin diýipdir. Maglup bolup turmaly diýipdir turjak bolsa. Ki gynanakda şonuň jelesinde bolýar. Maglup däligi nirden belli bilýäňmi? Her ýeri tirlenýär. Ýüzden biri adamlar depelemese galan şo daşyndan tirlenýär. Depe adamlar depelänak. Öz halyndan habar barlygy şundan-da belli. Walla ýuzhiru wejden illa sadikin. Sadagat bilen şol wejini zahyr etmeli eken. Gynanakda şu arada bolup duran ýagdaý bar. Küllen musulmançyň abraýyny bak. Bir şu gürrüň edildi. Öde Biz şu altdan şeraýat etdik, şu şeraýatyň köpüsi sende ýok diýdik. Biziň ahyrky aýdan kefimiz bu dädi. Ahyrky aýdan kefimiz öňüňde. Tenqih Fetawaýy Hamidiýe, Allama Şami rahmetullahi aleýhiň soňky ýazan kitaby. Ştada şuň ştada bir ybarat getirýär. Men şoň birleşip şunda getireýin. Enne zalike kullu min seýýati bidgama. Berekella. Ahyr diýýär-de o-da, şunça açyklaýar-da şeýdämi? Şeýle-şeýle, soňram näme diýýär o-da? Kultu, men aýtýan, Wal hakku ellezî huwe ahakku en ýutteba we ahra en ýudane bihi we ýustema'u eý, enne zalike kulluhu min seýýatil bid'ah, haýsu lem ýef'al, haýsu lem ýunqal, wagty ki Pygamber Hudaýsandan, selef salyhden, äý men muşda hiç bir şeýle ýok dämi diýýär, şuň hemmesi seýýatil bid'ah diýip, Biz Akmady ahun tagtyny ahyr şi bilen daňdyk şo tazy musulman dogan. Ol alty şeraýatyňa köp sende ýok diýdik. Şeraýat bolanda bilen sen jelle semaňda diýdik, suratyny şu diýdik küllen dogry däl diýdik. Ondan bärde döwede şu zamanda diýen kaýdanym hop sofçylyň her zamanda ulakan mujtehitleri bolýar, ulakanlar bolýar. Tanawi rahmetullahi başyky ulakan diýerler. Gahan, eşidýäňmi? Gahan o da derhini zikirde. Bäde zikir bir çaý içip duka, bir däl duka, bir näçe beýt şeri erfany okymaklyk Şol esli teryka Nakşbendi şoňa bir ejaza bar musulman dogan. Şo suratynda. Şol Emrodyň gürrüňi gelýär daşda-da, Emrod sen şo tada mutlak bolmaly diýýäň. Om derhal ki öz mejlisiňizde Emrod bar, bu näme hom? Gardaş türkmen bir kef näsir baýramaly. Olaň jelesi sema bar, ga biziňki sema dä. Düşýäňmi? Wagty men jelesen jelesen sema dädämi? Onda sen şu mollaçylykda-da emrot bar-da. Ahunçylykda-da emrot bar. Ahunçylyk jelesede emrot bar. Garar däl ki her bir jelse emrotdan haly bolsun. Gürrüň jelesi semaň üstüne-da. Biziňki jelesi semamyz ýok ki. Düşündirip bilýärmi? Hop, başga näme gürrüň? Hop, jazakallah haýra. Bolýar, bolýar musulman doganym. Allah ýaranyň bolsun. Jazakallah. Assalamu aleýkum. Saňa rahmet, gowy açyklap berdiň ussat, memnun. Allah kabul etsin. Jazakumullah. Jazakum. Nagadar gowy bolýaň, bähsi elmi bolýar-da. Wagty delil aýtýaň, tarap kabul etýär ýöne. Şu bir ulakan bir zatda durmaly Hazreti Omar razyýallahu anhuň bir lakamy Wakkafmyşdyk. Wakkaf, ýagny hakdan bir tarapdan kep gelse, Kuran şeý diýýär, şerigat şeý diýýär, durarmyşdyk diýýär-de. Durarmyşdyk, öe gitmezmişdik diýýär. Nägadar gowy sypat bilýärsiň. Gowy bäs etdiler. Men heniz mýerde aýdyp berdim. Şeýle mýerde çykyp gitdiler. Allah kabul etsin. Hop. Ýazgylarda baraýly musulman doganlarymyz. Taky musulman doganymyz sorapdyr ki, jennet ruhanymy ýa jismanymy diýdi. Ki öljegimize şek ýok, öwrüläp direljegimize hiç bir şek ýok. Onuň bilen jennete gidende fark ruhmy ýok musulman dogan. Eýnen şu jesedi ki gabyrda ýaty, etekde kertep toganyň malahym çykyşy ýalak, Allatagalaň emrine depeden bir ýagyn ýagjak. Bu şo taýda etekde jeset dogrulanyp, şol häki ruh ki jenneti görüp ýatyr-a, şol gelip-de barahym şo jesede girjek, eýnen şo jeset hatda şo sünnet edilen ýeriňe çenli gelip-de barahym hemmesi jaýyna geljek, Teleke adamlyk teleke, gawa adamlyk gawa, şo turda meýdany mähşer bolup barýar, ahyrda jennet, jähennem, jesmany, ruhany eýnen şu suratynda dünýede bir-birini tanyşyň ýalyk beýle-de näme üçin musulman dogan tanyjak ýaly. Bir adam bir musulman dogan sorag sorapdyr-da, ýaňkyla gelende diýe özüň köketmeýäň diýip aýtýaň diýýär. Aga, bir sorag soraýar, mugyýeti ýok özüň kökezmek meň müşkilim ýok. Ýöne bir adam ki bäs etmäne gelýär, ol hetmi gelip özüni kökelsin-da. Şol iki bir tarapdan gelip bäs edip durda, hem gürrüň şoň üstünde. Orada geçen enbiýalary, öwlüýalary, zatlary o zamanda elah bilipdirler. Pesel, Peder, Ruhul Kudus diýipdirler. Onuň etikady bilen musulmanyň etikady hiç wagtda bir meseläniň hakynda deň däl. Bir adam şol ýa Resulullah diýende, ýa palan ymam diýende, ýa palan weli diýende muşahhas bir zat ki, ony elah bilenak. Ony nauzubile elah we tekeküle oňa kafir diýmek bolarsa. Şo taýdan şoň etýän işine hokm parh etýär-de. Şirk diýilýär, moşrik diýilmeýär, bilýäňmi? Şo taýdan şo dogry däl diýilýär, bilýäňmi? Onda elah bilmeýänlerine gürrüň ýok. Ýöne hokmda şo taýdan parh etýär musulman doganlar. Hop, başga kim musulman doganlar göreýli. Ýadawrak adam gelsin. Ýadawrak adam. Agaya hasbiyallah. Tadı Müslüman doganım. Ya Samet. Gelmedi gyýjak boldy. Göwhere naýap. Bazar diýip aýdylýar, bu-da gelsin. Agaý Ramazan ýedi. Assalamu aleykum. Salam ve aleyküm assalam. Assalamu aleykum. Sag atýarsyňmy? Hafız sag. Allah şükür gawy. Gawy mez halyň. Gurgun Allah'a şükür. Gurgun mezin hafız. Salam. Jamsyn oğlum, soran boldum. Hafız bir iki soragym bardy. Şi birentek etege çehresini köketmäni birentek ahulda gelýä, bäs etýä bilýäňmi? Şolar çehresini köketmese şolara jogap berme. Indi bular bu forma edip, bu forma edip gelip durlar bilýäňmi? Çehresini köketmeýärler. Şo ahu ýaňky şu öň ýaňky gelen şo öňçäki sen bilen bir bäs eden. Ahun şätmen çehresini kökedenak, çehresini köketmese ahunjan şolara jogap berme, çehräňi köket diý. Şu wagt o başga Mowahhetdaň nemesi bar, çehresini köketmese jogap bermeýär, eti oklap goýberýär. Ol her zat diýip goýberýär-de, bir diýişdirip goýberýär, çehresini köketmeýär. Ikilenjide, şi biri dünýäden geçende, şoňa namaz okyp, äki ruhuna bagyşlasaň bolýarmy? Oňa set-de-set bolýar. Öli ýaly hantama namaz oky-da bagyşla, arada tut-da bagyşla, zikr et-de bagyşla, sadaka ber-de bagyşla. Ýöne bulaň hemmesinden gawy näme diýýär bilýäňmi pygamberimiz? Şulaň hemmesinden gawy eliňi serip, Ýa Allah, enemiň günähini geç, atamyň günäsini, musulmanlaryň günäsini, şolaň hakynda istigfar edip, Ýa Allah, şolaň günäsini geç diýmeklik sadakadan hemme zat bagyşlagyndan şo göňli. Eýlemi? Hoş eýle. Hop. Başga soraň barmy? Dogry, ýo, şony soraýyn diýdim da men. Boldy inşallah gözüňe döneýin. Şu ýo, şony soraýyn diýdim da men. Tanydyňmy Hafsa? Men tanyjak bolýan, tanyp bilmedim. Tanyp bilmedim. Tanyp bilmedim. Abdurrahman Huseýnzada dädem täze aýryldy. Boldy, boldy. Aýdandyryn özüňe. Tamam, tamam. Allah rahmet etsin. Boldy inşallah, boldy. Gawy tanydy. Bolýa, tanydan kasym şo ýaňky aýdan ahunymda, ýaňky aýdan ahunymda hetmen şoňa çehre bilen geldi-da. Tamam, tamam inşallah. Boldy. Gözüňe döndi. Bolýa, iki dünýäň abat bolsun. Ýazgylarda kän sorag ýok, köpüsi teşekkür bar. Bir musulman doganymyz talebe dua edipdir, bilýäňmi? Musulman dogan inşallah has doga eder inşallah bolýamy soňra? Soňra has doga eder. Şu wagt doga et diýip tagaza etýän. Musulman dogan bagyşla bir beter tagazalymyň hakynda känelýär bilýäňmi? Onda hoşuş pasohun jaýy gyn görmäweriň menden bolýamy? Inşallah has doga ederin inşallah. Allah kabul etsin. Muhammed Zubair Gawatmy diýipdirler hawa. Beter owadan at. Öwle gawy. Etekdäki musulman doganlarymyz şeýle adamlar da şular. Bilen sagadymyzda dolup barýar bolmasam ýuwaş ýuwaş. Gelmesi kynrak boldy. Şimdi ýerlerini üç kişini guraýly. Ýerden bir inşallah geler de. Hamza. Salam aleykum. Wa aleyküm selam ve rahmetullah. Salam atıyorsun. Arkadaşlar kavmalık yaşlayan aldı. Kavmadın. Arım Allah kuvatda. Bar bar diýip. Jan musulman ogul. Aka sahip. Jan. Aýda sesiň gelýär. Alo. Aýda aýda sesiň gelýär aýda. Aýda sesiň gelýär. Musulman ogum sen keple bolmasa. Abdul Wahab. Assalamu aleykum. Salam aleykum. Wa aleykum. Abdul Wahab gowmyň? Elhamdülillah. Ustad gurulmy ýatmaň da. Allah şükür. Sag mı? Kabul Elhamdülillah Huda. Kabul sada baklanda. Dua. Gawy mesele oglan çok. Elhamdülillah Huda şükür. Özüň gowmy ustad? Jan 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 işiň boldumy? Ustad şu bir entek ahulla bar diýýän, şu bet eti ýoňa gezip ýerler diýýän. Hawa. Ha, şol indi toba näme özi öz bir öz toba edip bilýärmi ýa eme tobany ezhar etmelimi näzire gygyryp aýtmalymy näzire şola. Ol ahunlar ýeke bedgaty ýörtüp milletiň arasynda ämin diýipdirle, şoň öz emeli toba etmekliginiň özi ezharda, barmasyzlygy, baranlar barmanda-da soranlaryna aýtmaklygy zerur gerekli ýaly. Diňe özüm toba etdim diýip öýde bukunyp ýatyp-da aýtman dursa olaň tobasy kabul däl. Baýat millete aýtmaly we her nähili mümkin haky ýetirmeli. Hä, poçta tribun baýt aýtmalylar, gygyryp aýtmalylar. Poçta tribun bolar, dükanyň agzy bolar. Aşa näme bu wagt näme şu birçe ýerde aýdarsyň o. Inşallah oňa 1000 ýylyk barar inşallah. Şeýlemi? Hä. Birçe ýerde Hä, aýdarsyň. şo sonra. Iş edip fakat birçe ýerde aýtsyn şo, iş edip fakat birçe ýerde aýtsyn. Galany inşallah galapyjy adamyň özi beýle şeýle çeýnärler. Ýöne öz ýanyndan özi gijäň bir ýanyna hamana şol öz etýän bilipde toba etse bolmaýada. Ýo bolmaýa. Baýat ezhar etmeli. Şon bu tada bar hem şerigat depelenipdir-dä bilýäňmi? Şol ýaňky 159-njy aýatda Hudaý Tagala şol ulamalar ki haky basyrýarlar, şolara lanat bar diýýär, şeýdämi? Illellezine tabu, meger olar bar ki toba etseler we aslahu, harap edipdirler, islah etseler we beýenu, açyklasalar diýipdir, bilýäňmi? Allah Tagala men şol ulamanyň rahmatym bilen dolanjak diýipdir. Ýöne toba diýip goýmapdyr Hudaý Tagala. Ol ulamalar iki haky basyrypdyrlar, ýöne toba diýip goýmapdyr. Illellezine tabu we aslahu we beýenu diýipdir. Üç däne zat edipdir. Toba etmeli, harap eden zadyny yslah etmeli we millete açyklap-da bermeli. Ýogsam Hudaý Tagalaň rahmaty olara duş bolmaýar. Ähä, dogry. Şo soraýyn dedim ussat. 159-njy aýat, 160-njy aýat Sure-i Aly Imran bardan okaýar. Ýa Sure-i Bakara, ýa Sure-i Aly Imran. Birden bir. Ha, näçe, näçe, çendu min aýat diýdiň? 159 150 bir resim aýatyny getireýin. Aha. Bir resim urdum getirerin ýaly eken. Hawa. 159-njy aýat, 160-njy aýat. Sure-i Bakara. Aha, dogry, dogry. Şeýle. Boldumy inşallah? Bir düş ustad ýaňy işi e, döwlet pul berýär diýe, siman berýär diýe, ýöne diýe men kän düşünişmedim, ýaňy bir ýerden bolup aýtdy, kän men alyp bilmedim. Men siman ýöne berýär diýe. Men aýdaýyn, men aýdaýyn, men aýdaýyn. Döwlet aga 200 million wam berýär diýe. 50 million metjan, 50 million metjany diýe, On ton bilmeýän maňa siman berjek men diýýä. Iki ton ýagny demir berjek men diýýä. Osam diýýä ol ýaňky 50 million demri siman bilen hesaplamda 75 million boldy. 75 million özüňki bolsun diýýä. Galan 125 milliony diýýä men diýýä 5 derse çekip berjek diýýä. Om döwlet agasy etýän işi Döwlet aga şu etýän işi biziň fykhymyza jur gelmeýär. Oň Döwlet aga bilen biziň ussatlarymyz, biziň ussatlarymyz zatymyz gürrüň etdi. Aga, siz şuň ýoluny üýtgediň diýdi. Ýoly näme? Aga, siz şuny şu durşuna berýärsiňiz dämi? Hawa, siz bu galanma zatlaryňyzy satan şekilinde ediň, her näme etseňiz ediň. Hamana siman bar, ýene bir zat bar. Şunda siz kepde gürrüň artdyrmanjak, hamana näçe derse çekse çekiň, bize palança beriň diýip aýdyň diýdi. Bilýäňmi şulary? Şo aňsatjak bu zat. Eden akla şony bilýän, etmeýän. Ýok hem aňsatjak. Iki kep üýtgetmeli aga. Biz hamana 125 milliona 5 derse çekjek diýmesin. 75 million özüňki metjany, 125 million mana muň 5 derse 5 derse çekjek diýmesin. Sadaja şu 200 milliondan bize hamana 180 million sen 20 ýylyň içinde perdagt etseň bolýar diýip aýtsa, kepde ýok, gürrüňde ýok diýip. Etmeýärler gynansak-da etmeýär. Hä. Maňa şony aýdyň bolup aýtdylar, şony sora ustadyňdan diýdiler-da. Onuň suwaşçylaň edip duran işi biziň fykhymyza jur gelmeýär, dogry däl. Ähä, dogry Biziň ustad. aýtýan kemine, biziň de biziň aýtýan kemine bar, Kuran bilen gulak asan akla. Ýogsam iki iki saniýede biz şuny dogrulap bilýäs. Hiç zat işi ýok şuň. Ähä, dogry, dogry. Boldy ustad, assalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Wa aleýkum assalam we rahmetullahi we berekatuh. Musulmanyň sen sesimi eşitýäňmi? Sesimi eşitýäňmi? Gitdi ol birden. Bolman galdy. Hop, baraýly. Agaýe. Takdimli bir gije gelmedi. O sorag sormasy bardy. Agay Behram Nowruzi. Ali Fatih. Orayla hadi bir geliyor. Ýaňsamadım. Şam boluşdy. Esselamu aleýkum. Wa aleýkum esselam we rahmetullah. Sagmy otyrsyň? Abi sag gowmy Allan? Hawa elhamdülillah. Janyň sagmy? Bagyşla ýüzüň görkezip bilmeýän. Ýa aýyp ýok. Jan musulmanym. Abi sag bir soragym bardy şi şu öýüň arasynda şu ölümden agzasaň bara şu ýürekler tutulýar-da nämeden tutulýarmyka şu? Narahat bolýarlar, aglama diýýärler. Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň öz bir mübarek sözi bar. Eksiru zikre hadimil lizzat. Şu ölüm dünýäniň lezzetlerinden, haý-hawasyndan kesýän zady köpden köp ýatlaň. Näme ol? Ölüm diýipdir pygamberimiz. Pygamberimiz diýipdir, iki däne nesihat berýän araňyzda bar diýipdir. Biri kepleýär, biri keplemeýär. Kepleýän Kuran, keplemeýän ne bar ahim ölüm diýipdir. Onsoň gadym türkmen öz 60 bilen ölüm ýatlamasa kafir diýmesi bar türkmeniň, halynki beýle däl ki. Onsoň olaň ölüm ýatlamakdan gorkýan adam, ýigrenýän adam ola dogry iman ugurda gezmän ýören adamlar bular gynansak. Gaty ýaman ýagdaý. Jazakumullah usta. Boldy gözüňe degsin. Bolýa Allah ýaramaz. Bolsun, iki dünýäň abat bolsun. Bolýa bolýa. Allah kabul etsin dogan. Jazakumullah. Musulmanyň sen gawmy? Essalamu aleýkum ahuna. Wa aleýkum esselam we rahmetullahi we berekatuh. Sag atyňmy? Elhamdülillah Hudaýa şükür. Ussat gowjamyň kabul bolsun taat ybadatlaň. Elhamdülillah gowy salamat bol. Jan musulman dogum soraň bolsa aýda. Ussat bagyşla şu witir namazyny üç rekat witir namazy ortaky kädän oturman ahyrda bir käde otursaň şo nähili dorusmy ýa ortaky kädän hetmen oturmalymy şo? Hetmen oturmaly. Oturmany galsaň Hama şu otyň da bilýäňmi? Hawa. Oturman şu galyp Hawa. hetmin oturmaly sen. Ýöne galyp barýarkaň ýadyňa Ikilenji-de. düşse, muny dykgat et, oturmaly, hetmin oturmaly. Bilgeşem oturmasaň, namazyň küllen dogry dä, üçüge oturar ýamaşadan okymaly. Ýöne oturmakdan bilýäň, oty oturmajak şeýle galyp ugraňda, eger oturmana ýakyn bolsaň otur. Ýok, galmany golaýmy? Gal göňe, Alham okýardyň, suraňy goşardyň, Allahu Ekber diýip bir kunutyňy okýardyň, ahyrda oturaňda ettehiýatyny okyp, sag tarapyňa salam berip, iki tarap sejde sehw edip, ýamaşaňa oturyp barýarkaň ettehiýaty ta ahyryna çenli töketmeli. Jazakumullah. Eliň agyrmasyn ussat. Ýaşyň uzyn salamat bol. Taňry ýakla bolýar. Essalamu aleýkum. Jamal. Abdurrazak Gyzyl. Mustafa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ana oglan ümsümlik. Reza şanyny getireýli. Üç nefer urupdyrys, bundan kän urdurmaýar. Assalamu alaikum. Salam aleykum ustad. Wa aleykum assalam wa rahmetullahi wa berekatuh. Sag aman otyrsyň? Hudaýa şükür ustad kabul bolsun tagat ybadatyňyz. Amin. Dogan kabul bolsun. Özüňde kabul bolsun. Jamsyn man dogan. Ustad bagyşla bir küç däne salym bardy kuta kuta eger kyn görmeseň. Jok haýyş edýän bilsem aýdaýyn. Aýda. Ussat birýä şu namaz özi meselem bilýäň namazyň günäliginem meselem terk etmekliginem ahyr okaman zat etmän emma şu işiň düşüp ýa işiňem düşmän hala okaman howsalaň çekmän şu terk etmekligiň günäsi näjire şunuň. Wede günah günah kebire. Kebiräň-de ulakan günäleriniň biri. Namazy bilip durup terk etmeklik adamy iblisden-de telek etýär Hudaý Tagalaň ýanynda. O näme diýip? Şon iblis Adamata başyny eňmäpdir. O-da biziňki ýaly ruku sejedämişdik, ýöne şeý başa eňmemişdik. Bu Adamata eňmäpdir, bu Hudaýa eňmändir, bilýäňmi? Ony bir adam namazy bilip durup terk etse, şeýtan-da şondan gaçýar diýýär. Hudaý saklasyn diýip diýýär, bilýäňmi? Adam şu taýdan bi Hudaý saklasyn. Eger bir adam binamaz dünýeden gitse, şoň kafir geçjekligine hiç bir şek ýok, musulman dogan. Aýatlardan, ahadyslardan şu bellije gürrüň, bir adam binamaz dünýeden gitse, ol adam imansyz gitmeýär. Imanly gitmeýär. Imansyz gitýär. Onuň gorkmaly ki, nabada şeýle bir ýagdaýda ölüm başymyza gelämez. Jan musulman. Başda usta şony binamaz diýeniň şu, ýagny küllen okamasam ýa käde-käde ikindin okap ýa ýassyn okap. Şol adam şo tada binamaz bolup geçdigi bolýar-da, bilýäňmi? Şol adam şo tada feweýlul lil musallin jähennem namaz okaýanlara. Haýsy namaz okaýanlara? Ellezine hum an salatihim sahun. Namazlardan gafyl diýýär. Namazyň wagty haçan, näforma, bir okyp, bir okyman ýören adamlar bar. Şolaň hakynda dogruja Kuranda feweýlun jähennem bar diýip Hudaý saklasyn. Gaty mundan gorkmaly. Hop. Ýalan agam sual berdi. E, Ussat bagyşla bir dost ýarla bar, hulasa juwan oglanla şu maşynly oýlak bilek barýak ýa zada barýak biterbiýetligem bolýar. Bagyşla şu duran ýerinde synjaý diýilede meselem maşyndan dagy düşüp duran ýerinde paşow diýilem hala türkmençe. Şony şo näjire şonuň hökmi? Ýa öýde bolsaň. Muny 25 saniýe wagtym bar, alan tökener we-de dik durup peşew etmeklik halal sünnet. Üstüňe syçraman zat etmegine beter sebäp bolýar. Gabyr azabyň köpüsi. Şol peşewden gelýär diýýär. Onsoň şo taýdan maňa hem hetdil imkan boldugyndan oturyp peşew etmeli. Bagyşla wagtym tökendi bolýar, o bir soragyňa wagt ýok. Essalamu aleýkum. Waleýkim.